Bir toforlu vardır, faqat ayıbın ýüzünde gediýärle. Yani bir ýagşylyklar kenna bir bendeleň şu ýagşylygyny göremalla. Emme şoň nirde bir nokta zäfi var, nirde bir ayıp var, işi şoň ýüzünde da. Ýagşy eğer iyil ayıbını açma göre bile haram içmez diye de mahtum oluşan. Ýagşy adam bolsa hiç wagtda bir ýeriniň ayıbyny açmaly da. Hay bir tofar adamla ba Hudaý saklasyn. Ayıbyň da ayıbyň ýokka aýtjakdan haram görse de ondan gaýtjak ýa-da Hudaý saklasyn. Musulman adam beýle bolmaly. Yahya ibn Muaziyan rahmetullahi aleyh buzurgwar aýdypdyr da. Nagat gawurun şey şunu bellek değil. Şigijede faqat şunu öwrendik diýsek de olakon zat. Bir adama başarsan hayır yetir dipdir. Hayır yetir bilmeýänmi? Elinden hiç tat gelmeýär, dilinden hiç tat gelmeýär. Hayır yetir bilmeýänmi? Zerer yetirme şoňa dipdir. Olakon hayırsın öde. Başarsan bir musulmany begendir, gewunnal, hoş et. Begendir bilmeýänmi, hoş edip bilmeýänmi? Gynandyrma şonu dipdir. Näme gama sokýan ony? Begendir we bilmeýän dem gynandyrma da şonu dipdir. Ew bilmeýän dem ýamanlama da. Hey aýpsyz adam mam ýoksam. Bir toforly hadis diýe, bir toforly Hazrat Aliň aýdan kefi diýe, "Law takashaftum ma tadafantum." Her bir adamyň aýyby bar da, eger size hemmäňizi aýplaňyz açylasa dipdir. Hemmämiziň bir bukturguly, ýalňyş hemmämizde bazat, aýp hemmämizde bazat. Eger bir-biriňiziň aýyby size açylasa, ondan şon salakadan aýrylýan adam gabryna selim äkitmän agyr görerdiňiz dipdir. Ay ýogysyny aňyrakda dursun näme adam diýerdiňiz dipdir. Law takashaftum ma tadafantum. Aýplaňyz bir-biriňizi açylyp her kimiň sir mahfi gurrunlary her kime açylyp duran görnüp durýan bolsatdy, onu bir-biriňiz äkitip gömmerdiňiz dipdir. Ey bu näme Hudaý saklasyn da mundan dip. Nämen belletýär aýpsyz adam ýok.